Ama näme zat? Şu izdivaçlara, şu toylara giza galmagyna, oglanlar mujarrat, gyzlar çykyp bilmän galmagyna näme baisleri ba? Bir olokon delili ki, elbette deliller bir bahane ki öýlenmän ýören oglanyň näme soraňda mali mülkü öz jaýynda ma öýlenmän edip ýa näme diýip öýleneňak? Ay dogrusy bir dogry liýagatly gyz tap bilemek. Ay isleýän gyzym ýok. Häzir şonu tapyp bilemek. Her aýtynda bir aýyp ba, her aýtynda bir kemçilik ba. Men aýdýanym de. Ya bir gyz oglan ýaşy barypdyr 30-35 hastagarlaryň zor jabap ret berýär. Näme diýip? Ay men aýdýan oglanym de. Men isleýän biziň hanawadamyz islemýär 30'ly. Ey musulman da Allah. Bir ýaxşy adamlaň mirsa edipdir. Oglanlaňyzy we gyzlaňyzy deňsine beriň dipdir. Deňi geldi beriň dipdir. Sorapdyrlar, ey pir, ey şeyh, deň kim bolýar dipdir. El mu'minuna ba'duhum akfa'u ba'din. Mu'min musulmanlar hemmejigi bir-birine deňdir dipdir. Mu'min musulmanlar hemmejigi bir-birine deňdir dipdir. Sen Hudaýa tewekkül etdi, bir gyzy intihab et. Sen Hudaýa tewekkül etdi, bir oglany intihab et. Aýpsyz insan ýok ahyrim. Aýbyny Hudaý öz dogurlar. Hudaý Taala ulfety muhabbeti oklajak diýip Qur'an-ı Kerimde dogur boyun alanlady. Her nikahda ulfety muhabbet oklajak diýipdir Hudaý Taala. Bir-birini söýgü oklajak diýipdir. Hudaý Taalaň boyun alanlady. Sen ýöne faqat bir bahane ki aýdýanym tapyp bilmeýän bilen mujarrat halatda gidip ýan we baýs bolýan bir towar fesatlara, günählere, bir olakon günäkärçilik şu musulmanlyk Allah. Ondan soňra ikilenji gurrunde oglanyň özü toy edip bilmeýär, ya enatasy öýürmeýär, ya baran kafysy däni kawya jabap ret berýär. Näme diýip? Oglanyň däni häzir işi ýok. Hani bir aýlykly, näme işte bolýar oglan? Oglan häzir öýü ýok. Häzir medreki ýok. Bir tofar ýerlerde däni gurrun edilýän zat oglanyň medreki näme? Şogly näme? İşi näme? Oglanyň özü öýlenip bilmän edip ýa näme häzir dogry iş tutunamakdy. Häzir özümi gözläp bilemek näçir denana gonşap gözläýin. Ya oglan öýlenjekden atasy görmeýär. Ay dogry işi ýok häzir diýär. Gyz ýok diýip jogap berip gaýtarýar. Näme diýip häzir öýüli ýokmuň diýär. Häzir işi ýokmuň diýär. Ey musulman Allah. Men aýdýan şol oglana, şol oglanyň ene atasyna, şol gyzyna kudaçylygy barlan ene ataga aýdýan. Eger bir adam, bir bay, mally, mülkli bir adam ortağa gelse, ay ogul sen öýlen, iziňden askalyňy özüm berip durýyn, aýlygyň özüm bereýin diýse, öýlenermi öýlenmermi şol oglan? Şol enatay ki oglany öýürmän edip bir häzir işi ýok ahyrim mıň diýip däni. Bir baýyň biri gelip özüm iş tap bereýin diýse öýürmermi öýürmermi? Gyzyň enatasy. Şol oglany men özüm aýlyk bereýin. Gyzyň ber men özüm şoňa iş tap bereýin. Men özüm şoňa mal bereýin, öý bereýin diýse gyzyň berersiň bermersiň, berersiň. Hudaý tebarek we taala näme diýär? وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله. Dul oturan zenanalar olsa cüftlen, oğlullağınızı kıyızlağınızı deheni cüftlen. İn yekunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Eger şolar garip bolsalar, ýoksuz bolsalar, işsiz bolsalar, aýlyksız bolsalar, men özüm baý edeýin şonupdyr. Gany bolan, qadir mutlak bolan Hudaý Taala boýun alýaşyny.
İşi yok bolsa iş bereyin öýlensin nipdir. Aýlygy yok bolsa aýlyk bereyin nipdir. Öý yok bolsa öý bereyin nipdir. İşini ravat bereyin, malyny bereket bereyin nipdir. Hudaý tebarek we taala şun boyun alýada. Wallahu wasi'un alim. Başarmajak da del. Fakat giň mülkü we Hudaý taala. Kur'an-ı Kerim'de Hudaý taala boyun alýar musulmanlyk golla. Maly mülk direkli gyzyňyz bermän durmaň. Ogluňyzy öýürmän durmaň. Peygamberimiz can çekipdir. İza ja'akum men tarzawna dinahu we khuluquhu fankihuhu illa tef'aluhu tekun fitnetun fil ardı ve fasadun kabir. Bir kudu gelse, bir hastagal gelse, ahlakını söýseňiz, imanını, dinini razı bolsaňyz, gyzyňyzy jüfläň şoňa diýipdir Peygamberimiz. Eger däni malyny görrüň edip, işini görrüň edip, aňyry taýfasyny görrüň edip, gyzyňyz bermeseňiz, oglanlaňyz öýürmeseňiz diýipdir. Tekun fitnetun fil ardı ve fasadun kabir. Yer yüzünü fitne alar, ulu fasatlar döremäni durur dipdir. Izdevaç bolunmany oglanlar toy tutmasa kıynalı verse, izinden bidirek bolgokçuluklar bolu verer dipdir. Ey musulmanly oglanlar, gidin olukon şäherler göz eden gören, parklarynaki bağ-bağçı bolunup däne awodallyk üçin şäherlerde bolunýan jaýlar göz eden gören, yatak bolupdyr bir tofar oglanlara we gyzlara. Bir tofar däni üýsiz erkeklere, üýsiz gyzlara. Hudaý saklasyn şol üç melekliň içinde näme günähler bolýar, näme etiýatlary mubtala bolýar we näme fasatlar bolýar. Hudaý saklasyn. Ýygy näme darganlyklar bolar diýipdir Peygamberimiz.